Salam mehman doganlar. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Oradalarınız kabul we mübarek bolsun. Bilinçli ýaly Türkmenistanyň dünýä belli habarçysy, jurnalisti Zenan Sultan Asylowa Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň edýän batyşlary, görkezýän zulmy ýene daşary urt metbuatynyň gün tertibinde uly setlenmeler döretmäge dowam edýär. Bilinçli ýaly Türkmenistanyň Kronikasy neşriýatynda bir habar çap edildi. Şu günü Türkmenistanyň Aşgabatda Sultan Asylowa Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň ýal ýaglary tarapyndan ýygyderli ýagdaýda ýydarlanýar we kim bilen gürleşdi? Derrew şoň gürleşen adamlar bilen ýa-da ýöne salamlaşan adamlar bilen derrew Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň aň togurlugynyň ýa-da beýleki güýç organlarynyň işgärleri derrew şol raýatlar bilen watandaşlar bilen gürrüňdeşik geçirip Sultan Asylowa sizden näme sorady, näme isleýär, näme bilen gyzyklanýar diýip şolar ýalyky soragy çekip dakylly watandaşlarym batyş asynda almaga dowam edýärler. Sultan Asylowa'ny ýydarlayan adamlar watandaşlar bilen gürrüňdeşik geçiren wagty olar Sultan Asylowa bilen gatnaşygy goýborsun etmegi maslahat berýärler. Sebäbi olaň öňe sürmegine görä Sultan Asylowa Türkmenistan döwletine, hökümetine garşy daşary urtlarda iş alyp barýan Türkmenistany bulaşdyrmak isleýän goşadyrynyň içinde daşary urtdaky şol toparlar bilen, hereketler bilen ara gatnaşyk saklaýar diýip şolar ýalyky özlerine görä aýplama bildirýärler. Bilşiňiz ýaly Sultan Asylowa biziň gahrman zenanymyz, jurnalistimiz Türkmenistanyň içinde şonça özüne garşy edilýän zulumlara näçe gezek fiziki hüjüme duçar boldy. Näme üçin? Türkmenistandaky hakykatlary, diktatorlyk rejimiň bir kanun edýän işlerini, adam hukuklarynyň basgylanyşyny, hak hukuk diýilen zadyň düýbünden ýokdugyny subut etmek üçin. Bugünkü çykyşymyzda etmegimiň esasy sebäbi köp sanly watandaşlarymyz Sultan Asylowa nähil gollaw berip biler. Biz Sultan Asylowa öz duýgudaşlygymyzy nähili bildirip ýetirip biler diýip Türkmenim kanalynyň redaksiýasyna ýüz tutdular. Şoň üçin biz şu günkü videonu taýýarladyk. Sultan Asylowa nähili kömek etmeli. Sultan Asylowanyň alyp barýan hakykat, adalet göreşini biz nähili nädip gollap biler. Sultan Asylowa biz nähili duýdoşlyk bildirip öz kömegimizi ýetirip biler. Anaňa soň bir ýolu bar. Twitter'de biz Azatlyk radiosyna işlen, Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk eden o bolky habarçylar, jurnalistler hökümünde Azatlyk radiosynyň şu wagt dürli bölümleriniň türkmen bölümi bilen bilelikde şol ýurtlardaky diktatorlyk rejimleriň kontroluna dolu geçeniň barada Azatlyk radiosynyň Pragadaky merkezi ofisinde edenetdiligiň hüküm sürýäniň barada golýugnama kampaniýasyny, petisiýasyny başlatdylar. Sultan Asylowa menden öz Twitter sahypalarymda şol petisiýany çap etmegimi haýyş etdi. Menem şol haýyşy ýerine ýetirdim. Şoň üçin ekranda görýän Twitter sahypalaryňa girip Dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Twitter sahypasy Türkmen Demokrasi adynda şoňa girip şo taýdaky petisiýa gol çekip bilersiňiz. Ýa-da Döwlet Baýhan adyndaky Twitter sahypama şol sahypatanam siz girip şol petisiýa gol çekip bilersiňiz. Bu petisiýaň maksady näme? Azat Ýewropanyň Azatlyk radiosynyň türkmen bölümi gönümel Türkmenistanyň diktatorlyk rejimleriniň kontrolu aslında işleýär. Bizim ona özümüz şaýat bolduk näçe gerek. Diňe Sultan Aýda däl, diňe Döwlet Baýhan däl.
diňe rozy way däl. Bir topar adam şaýat boldy. Sultan Açylowaň radio bilen ara gatnaşygynyň kesilmegi, men özümiň radio bilen ara gatnaşygymyň kesilmegi, şeýlede habarçy rozy waýyň ara gatnaşygynyň hemmesiniň kesilmeginiň nekeje sebäbi bar. Biz üçümiz üç bolup Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Aşgabatdaky diktatorlyk rejiminiň kontroluny şoň zakady boýunça işleýändigini köp faktlar bilen subut etdik. We muň öňüniň alınmagyny haýyş etdik. We hakikatyň, adalatyň dikeldilmegi üçin biz üçümiz üç bolup görüşdik. Şoň üçin biziň Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlygymyz boý bolsun edildi. Inne häzir Azatlyk radiosynyň dürli dillerdäki gullugynyň işgärleri, owalky işgärleri we owalky ştatdan naşary habarçylary bilen bilelikde şeýlede şu adalatyň dikeldilmegine gollaw duýgudurçuk bildirýän watandaşlar bilen bilelikde biz petisiýa başlatdyk. Sultan Açylowa da Türkmenistanyň adyndan, Türkmenliň adyndan şu petisiýada guramaçy hökümine rol alýar. Şoň üçin eger sizem Türkmenistanyň hakykatlaň dünýäde ýaýradylmagy, bilinmegi bilen balanşykly. Hut Sultan Açylowaň özüne duýgudurçluk, kömek, gollaw maksatly bir iş etmek isleýän bolsaňyz, onha şu petisiýa gol ýygnama kampaniýasyna gol çekip bilersiňiz. Ekranda görüşüňiz ýaly. Nähili gol çekilýär. Bu petisiýa nähili gollaw bermeli. Inha şu ekrandaky videolar bilen, suratlar bilen siz doly tanış bolun we şeýlelikde Sultan Açylowaň gurnayan gol ýygnama kampaniýasyna gollaw beriň. Bu kampaniýa gollaw bermek Türkmenistanyň adalatsyzlygyň, bikanunyň, jenaýatlaryň metbuat taýdan bütün dünýä ýaýradylmagyna esasy rol oynajak ullukan bir iş tagalla. Gynansak da kut häzirki döwürde dünýädäki informasiýon görüşini türkmenliň tarapynda durmaly. Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy gynansak da diktatorlyň tarapynda, diktatorlyň bähbidine hyzmat eten üçin türkmenler bütün dünýäde informasiýon görüşini hiç kili bir media taýdan gollawa eýe däl. Häzirki günde Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy informasiýon görüşde türkmen görüşüjileriniň, türkmen demokratiýa güýçleriniň toparlarynyň ýanynda bolmaly, gollamaly. Ýöne gynansaňam häzir Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy diňe diktatorlygynyň tarapynda şoň zakady boýunça materiallary çap edýär. Kiçi dillenlerde işleýär. Şoň üçin Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň doly Türkmenistanyň demokratik güýçlerine, halkyň demokratik islegine gollaw berer ýaly görünüşe getirilmek üçin şu petisiýany gollamaly we şu petisiýa gatnaşmaly. Muny gollamak şol wagtyň özünde Sultan Açylowaň alyp barýan adalat, hak, hukuk, hakykat görüşine hem ulu goşant bolar. Şoň üçin gelin bilelikde Sultan Açylowaňy gollalyň. Sultan Açylowaň haklydygyny şonu gollap bütün dünýä görkezeli subut edeli. Yeňişiňiz gutly bolsun. Oradalaryňyz kabul mübarek bolsun. Allahan ähli ibadatlaryňyzy, dua dileriňizi kabul etsin. Ýeneki efir duşuklarymyza çenni hoş sag bolun. Allah ýaryňyz bolsun.